Sagymda giň sähra, sährada güller. Uşşak-uşşak bolýar däli köňüller. Çepimde gül mekan, dogduk Diýarym alyslara alyp gaçýar hyýalym. Depämde arassa Çüýşe deý asman, ýöne ol döwülmez çüýşe deý asla. Aşakda ene ýer, mähriban toprak. Bizem şoňa meňzäp mähriban bolsak. Bu goşgy Hojaberdi Çaryýewiň Bosaga atly kitabyndan alyndy. Goşgyny Ezizgeldi Helleňow okady. Köp sag boluň!